Xiaomi Mi 11. Hemmäňize salam. Täze ýylyňyza sowgat diýen ýalyk edip Xiaomi kompaniyasy özüniň täze flagmanynyň prezentasiýasyny geçirdi. Bu prezentasiýada Mi 11-den daşary MIUI 10.5 hem görkezildi. Gelin bu da baran netijelerini jemläliň. MIUI barada aýtsak, esasy ütgeşmeler kodda bolup geçdi we ol vizual tarapdan häzirki MIUI 12-den hiç ýyl tapawutlanok. Prezentasiýada bellenlen zatlar bu hassa kämilleşdirilen animasiýalar, 120-den gowrak tebigatdan sesleri we has optimizirleşdirilen kod. Prezentasiýada esasy ünsi iOS operatsion ulgamyny hem berdiler we MIUI 10.5-i iOS bilen animasiýalarda we obalochkanyň aýratynlyklaryna deňeşdirdiler. Men pikirimçe, häzirki wagtda MIUI iň owadan Android obalochkalarynyň biridir. Öňkü prezentasiýalaryň tapawutlukda bu safar Xiaomi kompaniyasy ýekiji smartfon görkezdi. Bu hem Xiaomi Mi 11. Bu bolsa brandyň taktikasynyň ütgänligini we inni ähli üns ýekiji smartfona berilejekdigini aňlatýarmyka? Kim bilýär, bu hytaýlylardan her türlü zada garaşyp bolýar. Belki olar indikay Xiaomi Mi 11 Pro we Mi 11 Pro Plus smartfonlaryny hem görkezmekler mümkin. Xiaomi Mi 11 ilkinjileriň biri bolup Snapdragon 888 prosesoruna ega bolan smartfondur. Bu bolsa onuň esasy aýratynlygy. Snapdragon 888 geçen ýylky Snapdragon 865-den 25-30 götürüm güýçlüleyip Qualcomm kompaniyasy hem özüniň prezentasiýasyny belläp geçipdi. Bu smartfon Xiaomi kompaniyasynyň aýtmagyna görä häzirki wagtda bazardaky iň gowy ekrana ega bolandyr. Bu ameliyat matrisa we ol HDR10 Plus tehnologiyasy bilen hem işläp bilýändir. Bundan başga da onuň maksimum ýagtylygy 1500 nit. Bu bolsa oňa açyk günüň aşagyna arkaýyn işlemäne mümkinçilik berýändir. Şeýle hem ekranyň razрешениýasy 2K we üstesine de ol 120 Hz ýyglykda hem işläp bilýändir. Bu bolsa Samsung kompaniyasynyň edip bilmedik zadydyr. Ýadyňyzda bolsa Samsung'un ähli flagmanlary 120 Hz diňe Full HD razрешениýada ýakýandyrlar. Ekranyň ululugy 6.81 düym. Hawa lapata ýöne ekran smartfonuň öň tarabynyň 90 göterimini tutýar we barmak izi goýucu skaner hem ekranyň aşagyna ýerleşdirilendir. Smartfonuň öň tarapy Gorilla Glass Victus aýnaty bilen goralan, arka tarapy bolsa Gorilla Glass 6 aýnaty bilen örtülendir. Ýa-da belleşimiz ýalyk Xiaomi Mi 11 Snapdragon 888 prosesorda işleýändir. Bu prosesor 5 nanometr texnologiyasy boýunça ýasalan we onuň maksimum ýygylygy 2.84 Hz'dir. Video prosesor hökmünde Adreno 660 platformasy çykyş etýändir. Bu iki sanaky çip ýene-de 2-3 ýylyň dowamynda arkaýyn gurrunsyz işläp biljekdir. Xiaomi Mi 11 iň pes görnüşinde 8 GB RAM we 128 GB hemişilik ýatly satylýandyr. Bundan başga da bazarda smartfonuň 8-256-lyk we 12-256 GB görnüşleri bardyr. Bu smartfonda RAM LPDDR5 tehnologiyasy boýunça hemişilik ýat bolsa UFS 3.1 tehnologiyasy boýunça ýasalandyr. Bularyň ikisi hem DSM çalp ýatlardyr. Gynansak da bu smartfonda micro SD kartları üçin ýörüýte slot ýokdur. Ses barada aýtsak, Xiaomi kompaniyasy täze flagmanyny Harman Kardon brendi bilen birlikde işlenen stereo dinamiklary ýerleşdiripdir. Bu smartfonda gynansak da 3,5 mm'lik audio jack çykyşy ýokdur. Inniň gyzykçysy kameralar. Xiaomi Mi 11 smartfonu 3 tane modulu ega boldy. Olar 108 megapiksellik esasy modul, 13 megapiksellik ultra giň obyektiv we 5 megapiksellik makro düşürme üçin niýetlenen goşmaça obyektivdir. Dogry aýtsam, näme üçin flagman smartfonda telefoto obyektiviň ýoklugyna men düşünemok. Makro derek 3 ýa-da 5x gol etme mümkinçiligi bolan bolsa has gowulardyň gadyp kiretýän. Elbetde esasy 108 megapiksellik kamera surat düşürüp onu gol edip zoom effektini alyp bolar. Ýöne bul iň optimal çözüw däl gadyp kiretýän. Smartfon esasy kamerasyna 8K 30 FPS çelini video düşürüp bilýändir.
4K rejimde 60 FPS çelini ve Full HD rejimde 480 FPS çelini video düşürmek mümkünçülüğü bardır. Selfie kamera ekranın çep tarafına yerleştirilendir ve ol 20 megapiksellikdir. Onu maksimum Full HD 30 FPS çelini video düşürüp bolyandır. Bu zatların ahlisi 4600 mAh batareyadan imitlenýär we onun kuvvatını doldurmakda bize 55 wattlyk çalyk zaryadka kömek etýändir. Prezentasiýada ýene-de üns çekilip bellenlen zatların biri bu haptik vibrasiýa tehnologiýasydyr. Ol smartfondan peýdalanmagy edil bizim videomuza like goýup kanalymyzy izarlamak ýaly ýakymly etýändir. Netijede Xiaomi Mi 11 smartfonu geçen ýylky flagman bolan Xiaomi Mi 10-dan kän bir innovatsion çözgütleri bilen tapawutlanok. Käbir insiderlaryň aýtmagyna görä, bu smartfon ilkinjileriň biri bolup ekranyň aşagyndaky selfie kamera tehnologiýasyny almaly smartfony ýöne görüşimiz ýaly bul bolmady. Gyzykly videolar tutturmalyk üçin kanalymyzy izarlamany ýakdan çykarmaň. Indik videolarymyzda görüşýänçä hoş sag bolun.